ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Biz haysi bir ayetni mensuh etsek, ya kalbından ayırıp feramuş ettirsek, on avazyna ondan yaxşyrağını getireriz. Ya şonun mislini getireriz. Aya sen bilmeýänmi? Allah tebarak ve Taala'ň hemme işe qadirdygyny. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Aya sen bilmeýänmi? Allah tebarak ve Taala üçindir asmanlaryň we ýeriň padyşalygy. We sizin üçin Hudadan gaýry dost kömekçi we nusrat berjek ýokdur. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Ya da Hudaanyň hemme işe qadyrdygyny bilip de ýene öz Resulüňiz Muhammedden bija sualar etmegi isteýäňizmi? Mundan ozal Hazreti Musa'dan bija suallar edilşýäli. We her kim imanny kafirlik bilen awaz etse, pes tahqiq şu adam dogry ýoldan munharif bolup gumra boldy. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِم مِّن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ فَاعْفُوا وَاصْفَحُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Yahudilaryň köfsi arzu etdiler, siz musulman bolup iman getireňizden soň ýene sizi kafir etmegi. Özlerinde bolan hasatçylyk sebepli. Şolar üçin hak zat aşkar bolandan soň. Pes siz olary afwedin, olardan ýüz gaýtaryň, olara jogap berjek bolmaň. Ta şolaryň hakynda Hudaanyň hukmy gelýänçe tahqiq Allah tebarak ve Taala hemme zatga qadir we başarýandyr. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Ve namazyňyzy ýerine ýetirip eda edin. We zakatyňyzy berin. We her bir haýr zatlardan özüňiz üçin ahiratga takdim etseň, şonuň sogabyny Hudaanyň ýanynda taparsyňyz. Tahqiq Allah tebarak we Taala siziň etdiýän ameliňizi bilýändir. وَقَالُوا لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَن كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Ähli kitaplar aýtdylar, ýani Yahudiler, cennete hiç kim dahyl bolmar, meger Yahudiler dahyl bolar diýdiler. We Nasraniler aýtdylar, cennete dahyl bolmar hiç kim meger Nasraniler dahyl bolar diýdiler. Bu arzular olaryň batyl arzulardyr. Ey Muhammed, sen şolarga aýt, deliliňiz getirin eger ýanky kefiňizde dogruçy bolsaňyz diýip. بَلَى مَنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَلَهُ أَجْرُهُ عِندَ رَبِّهِ
فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Beli, cennete gayriler da girer. Her kim özüni Hudaga teslim edip, Hudanın emrine muti bolsa, özü de mu'min bolup, yaxşı ameller etýän halına, pes şunun üçün ahiretde korku ve kaygı ve gam yoktur.